Men öz gyzymy doganmyň ogluna durmuşa çykardım. Emma olar 3-nji çagasy doga bitdi, maýyp doglandan soň aýrylşdylar. Meniň giýewim çaganyň keselbent dogulmagynda gyzymy aýplady we aýrylşdy. Men çagalaryň öz maşgalamyň çäginde durmuş gurmagyny maşgala gatnaşyklarymyza hasam puwtalandyrmak üçin isledim. Emma biz saglyk taýdan töwekkelçiligiň bardygyny bilmändik. Bizim maglumatlarymyza görä bärde hastalaryň arasyndaky doga bitdi şikestli doglan çagalaryň 10-nyň 6-sy garyndaşlar arasynda durmuş gurulmagynyň netijesinde ödären maşgalalardan. Haçan da garyndaşlar esasan ýakyn garyndaşlar bir-birini öýlenseler, iki resessiw geniň bilelikde gelmeginiň töwekkelçiligi dörýär. Bu bolsa çaganyň şikestli dogulmagyna getirýär. Ençeme sagdyn adam resessiw geni göterýär. Emma maşgalanyň çäginden daşarda durmuş gurulmagyny resessiw geniň dol ýetip gitmegine mümkinçilik köpelýär. Va mituna geni solim g'olib boyadu, oysta hami geni nosolim bartaraf şawadu nesçiler raftan girer. Hamagi dar şähri Qurguntepe ziyoda. Diňe bir Qurguntepe şäheriniň özünde doga bitdi doglan 400 çemeti çagy bar. Olardan 98 çagy garyndaşlaryň arasynda durmuş gurulan maşgalalarda doguldy. Şol çagalaryň 40-synda aň taýdan şiket bar. Fiziki taýdan şiketli çagalar hem köp. Az bemorihoy guluguşu binim. 37 sany ker çagadan 13-si gan gatyşygy bolan enatadan doglan. Şeýle ýagdaýlaryň agla we köpüsi iki aýal doganyň çagalarynyň öz arasynda durmuş gurmagynyň netijesinde ýüze çykýar. Heşta buri xola batçagi me boşan.